Marynyň Bayramaly şäherine mektepler 1-nji synpa barýan okuwçylaryň ýeni atalaryna täze okuw ýylyna çagalar üçin zerur bolan okuw esbaplarynyň we beýleki serişdeleriniň sanawyny berdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Sanawy görä mektepler 1-nji synpa barýan körpeleriň ýeni atalaryndan şu aşagdaky okuw esbaplaryny, arasaçylyk serişdelerini we beýlekleri talap edýär. Dokumentler üçin bukçu 5 sany ruçka, 1 kutu standart list A4 kagyzy, içimlik suw, 1 gedeklik stakan, 1 kutu, suwuk sabun, çyg salfetka, antiseptik serişdesi. Çağaları 1-nji sınıfa barýan ýene atalar agdalýan okuw esbaplaryny we beýleki zatlary mektebe eltmeli. Bayramallyk habarçynyň maglumatlaryna görä mugallimler bu sargalýan sanawyň okuw ýylynyň başlamagy bilen hassa uzajokdygyny ýene atalara duýdurýarlar. Okuw başlandan soň täze klas bolan üçin klaslary perde almaly. 1-nji klas okuwçylary boş wagtlaryny oýnar ýaly konstruktorlar we başga oýunjaklary ýanlary bilen getirmeli bolarlar diýip habarçy habar berdi. Habarçy mektep mugallimler tarapyndan okuwçylardan talap edilýän esbaplaryň ýene atalary alada goýýanyny habar berýär. Ýene atalar öz çağalaryny kemsitmejek bolup olaryň eşiklerini we okuw esbaplaryny zordan satyn alýarlar diýip habarçy ençeme ýerli ýaşaýjynyň sözlerine salgylanyp habar berdi. Hem de olaryň käbirleriniň çağalary üçin iň bolmany ulanylan okuw eşiklerini edinmekde ýyldaşlaryndan soraýan kömekleri gözleýän çykalgalary barada gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä ýerli ýaşaýjylaryň arasynda imo ýaly messengerleriň üstü bilen okuw eşiklerini satyn almagy guruby çatmaýan maşgalalary, ýardam kampaniýalaryny ýöl başlap guramalaşdyrýan ýaşaýjylara da duş gelmek bolýar. Habarçy bu barada imo messengerine duş gelen bir bildirişini Azatlyk bilen paýlaşdy. Sosial ulgamda paýlaşylan hatda şeýle diýilýär: Adamlar sessiz galmaň. Kimne kimiň ýagdaýy erbetdäl bolsa, okuw eşikleri bar bolsa beräýin. Biz kösenýän ýene atalara eltip berjek. Türkmenistanyň ýene atalar mugallimler we okuwçylar ýurtda resmiler tarapyndan ikrar edilmedik koronavirus keseli baradaky habarlaryň fonuny, şeýle-de 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda täze okuw ýylyna taýýarlyk görýär. Mundan ozal türkmen häkimetleri täze okuw ýylyna mekteplerde saglyk howpsuzlygy bilen bagly goşmaça çäreleriň görüljekdigini öňe sürüp okuw ýylynyň adatdaky feýaly 1 sentýabrda başlanjakdygyny oglan etdiler. Hökümetçi neşirlerde goloýda peýda bolan maglumatlara görä täze okuw ýylyna sınıflarda 15 okuwcudan köp bolmaz. 1-nji sınıflar üçin sapagyň dowamlygy 25 minut, 2-nji 4-nji sınıflar üçin 30 minut, 5-nji 11-nji sınıflar üçin 35 minut bolar. Sapaklaryň arasyna ara kesme 5 minutdan 10 minuta, ulu ara kesme 10 minutdan 20 minuta çıkarlar. Şeýle-de ýene atalaryň mektebe girmegine çäklendirme girdiler. Okuwçylar sınıf otoglaryna biri-birinden 2 metr aralykda oturdular. Okuwçylardan, mugallimlerden we tehnik işgärlerden mektebiň çägine maska giymek talap ediler. Türkmenistan şu wagtda çenli ýurtda COVID-19 keselini resmi taýdan hasap almady. Şeýle-de hökümet resmileri ýurtda bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklary boyun almaýarlar.